Magtymguly Pyragy bigüman ýandyr. Ertir okasaň namazy bamdat. Ruzu şew günäni bigüman ýandyr. Uçmaha ýüzlenseň ýollary abat, Köwserde dört aryk bar, abyna gandyr. Öýläni okasaň, üzer sen parzy. Kabuldyr Alladan dilegen arzy, Behişdiň işigin açan dört parzy, Golun açyp, röwşen tagtyna mündir. Allany ýat edip tursaň säherde, Hak bilen arada galmagaý perde, Dört parzy okysaň namaz digerde, Alymlar namazyň hadysyn indir. Agşamy okaňda, şeýtanlar aglar, Göwsüne daş urup synasyn daglar, Dowzahyň işigin üç parzy baglar, Sabyr etseň, dowzah oduny söndür. Huftanda witr okap ýatsaň serişde, Razy bolar senden kunut perişde. Eger berjaý etseň uşbu röwüşde, Haýryňy paş edip, şeriňi söndür. Magtymguly, munda durmaz sen baky, Elmydam subhu-şam ýat eýle Haky. Bäş wagt namazyňy sen ýagşy oka, Ataşy dowzahyň baryny söndür.